Özbekistanyň käbir ýokary hujaýlaryna 2023-2024-nji okuw ýyly üçin türkmen dili hünäri boýunça onlarça kwota bölünip berildi. Özbek ýokary hujaýlaryna türkmen dili hünäri ugru boýunça bölünip berilen orunlar Türkmenistanyň milli azlyklaryň medeni hukuklarynyň ýagdaýyna ünti çekdi. Bu barada garaşly Türkmen Nokot News neşri Özbekistanyň bilim portalyna salgylanyp habar berýär. Garagalpak Döwlet Uniwersitetine filologiýa türkmen dili hünäri boýunça Nöküsüň Döwlet Mugallimçilik institutuna bolsa ene dili we edebiýat, türkmen dili we edebiýaty, türkmen dili hemde başlangyç bilim hünärleri boýunça degişli kwotalar bölünip berildi. Özbek ýokary hujaýlaryna türkmen dili ugurlary boýunça bakalavr derejesini almak üçin okuwyň gündüzki formasyna töleksiz esasda 17 orun, tölegli esasda 42 orun bölünip berildi. Şol bir wagtda Garagalpak Döwlet Uniwersitetine magistr derejesini almak üçin türkmen dili hünärleri boýunça 20 orun açyldy. 2022-2023-nji okuw ýylyna Özbekistanyň ýokary hujaýlaryna türkmen dili hünärleri boýunça bakalavr derejesini almak üçin 87 orun, magistr derejesini almak üçin 10 orun bölünip berilipdi. Özbekistanyň statistika baradaky döwlet komitetine görä Garagalpakstan Awtonom Respublikasyna 100 miňden gowrak etniki türkmen ýaşaýar. Özbek ýokary hujaýlaryna türkmen dili hünärleri boýunça kwotalaryň bölünip berilmegi bu ýurtda ýaşaýan türkmen azlyklarynyň öz ene dillerine bilim almak mümkinçiliklerini işaret edýär. Goňşy ýurtda türkmen dili hünäri ugru boýunça hödürlenýän kwotalar Türkmenistanda ýaşaýan etniki azlyklaryň, şol sany etniki özbekleriň medeni hukuklarynyň ýagdaýyna ünti çekdi. Türkmenistana 1995-nji ýylda geçirilen ýylat ýazywynyň netijelerine göre ýurdun umumy ýylatynyň 9,12 götürme etnik özbeklerden düzülýär. Türkmen hökümeti ýylat ýazywynyň netijeleri boýunça iň täze maglumatlary köpçüligi el ýeter etmeýär. Galbertede Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurulmuş bolýan etnik azlyklaryň wekilleri Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan ýyllar boýy erjellik bilen öňe sürülen türkmenleşdirme siýasaty netijesinde ýurtda ýaşaýan özge milletleriň wekilleriniň şol sany etnik özbekleriň käbir medeni hukuklardan mahrum bolanyny aýdýarlar. Görnüşinden milli azlyklara garşy alınıp barılan bilkastaýyn siýasat şol sany raýatlaryň okuw, iş we wezife mümkinçilikleriniň töweregindäki ýagdaýlar özge milletleriň wekillerini türkmen milli egneşigini giýmäge, raýatyň şahsiýetini örkezýän resmi namalarda bolsa özleriniň milletini türkmenleyip ýazdyrmaga çenli mejbur etdi. Näme üçin Özbekistanda ýaşaýan türkmenler öz milli geyimini ýa-da islerini häzirki zaman eşigini geyip bilýärler, türkmen dilini okap bilýärler bolin, emma bizde Türkmenistanda hatda özbek dili we edebiýaty dersi hem ýok diýip 2022-nji ýylyň oktýabryna Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna haty beren Türkmenistanyň bir okuýjy aýtdy. Bu arada türkmen resmileri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azlyklaryň işleri boýunça ýokary komissary bilen geçirýän duşuklaryny jemgyýetiň ählak hukuklarynyň goraglylygynyň we durmuşy hemme tarapdaýyn ornaşdyrmagynyň meselelerini aýratyn üns berilýänini öňe sürýär.